Haçan biz beýle kıyamaty öz boynumuza allyk. Haçan biziň men diýen daglara sarstıran türkmen ärlerimiz o derejede oňudy. Arada ýalňyşmasam TikTok'da biri stories paýlaşypdyr, ýagny bir wakany aýdyp berýärdi. Bir gyz bilen bir oglan 4 ýyllap halaşypdyrlar. Ýanky bular 4 ýyllap halaşan döwürlerini bile surata düşüpdirler, bilerek akkauntlaryny paýlaşypdyrlar. Ýöne 4 ýyldan soň bir zatlar sebäp bolup bularyň ýoly aýrylyşy, bular soň gürleşmesini, halaşmasyny besetýärler. Bir näçe wagtdan soň ýalňyşmasam şol aýdyp beren adamyň gurruna laýyklykda bir ýarym ýyldan soň bu gyzyň durmuşyna başga bir erkek kişi, erkek oglan peýda bolýar. Bular bir näçe wagtyň dowamyny gürleşip, özara tanyşyp gezýärler. Ahyrynda ol oglan şoňa öýlenmek isleýänligini bildirip, hatda goda bolýar, godaçylyga adam öwretýär. Şol döwürde intak toý bolmadyndan öň, ýanky 4 ýyllap öňkü halaşan ýigidi, şo gyz bilen şonça wagt öňkü düşen suratlarynyň birini şol oglana, soňky şo gyza öýlenjek bolýan oglany tapyp şoňa suratyny uradyp men bilenem halaşdy, şoňa öýlenjek bolýanmy diýip ony gijjelep gaharyny getirýärdi. Şeýle bir ýüregim agyrdan zatda ozal başda şo birinji oglan şo gyz bilen halaşanyna näme özüniň diňe halaşmak adyny ýa-da söýgülüm bar adyny almak üçin halaşdymyka. Anha görüp otursaň şol gyza nähili sözleri berendir. Şol gyza nähili sözleri bilen gyzy inandyrandyr özüne. Onsoň ýanky oglanyň orta çykyp şol suraty görkezmeginiň netijesinde godaçylygym pozulýar. Ol soňky oglanym o gyzy almakdan ýüzlenýär. Indi men beresim gelýän sorag wada şu taýda hatda şol wakany aýdyp beren adamym gyzlar ar namysyňyzy goraň, mertebeňizi goraň diýip gyzlar kötekleýärdi. Şeýlerek bir sorag ýüze çykýar bärdi. Gyzlaryň hemmesi ar namysyny gorap, hiç kime ýüz bermän, hiç kim bilen halaşman, gürleşmän, gatnaşyk etmän otursa dünýä düzelýärmi? Meseleň bar sebäbi gyzlaryň özlerine söz berýän erkeklere inanmaklarymy? Onu bu diýmek biz hiç haçan garşymyzdaky erkek kişi inanmak esasan gyz tarafy inanmak bir hil mahsus däl hereket bolýar. Onu nädip bular maşgala bolmaly? Onu nädip geljekki nesil önmeli? Onu nädip jemgyýet dowam etmeli? Onuň ýene bir sorag beresim gelýär. Şol gyzyň birinji söýgülsi şu suraty saklap, ondan soň getirip onuň durmuşa çykaýmak mümkinçiligi bar bolan oglany görkezdi, bolýar etdi. Näme düşdi şol oglana? Şol oglanyň boyu uzunlymyka, ya maly mülki artdymyka, ya da at awraýy artdymyka? Aslında şu erkekler öz aralaryna söýüşenlerini hele ýok hele içede ýok diýen sözleri ulanýarlarda. Ýöne bir hili şu wakany eşitdim bolan ýanky gyz iki erkekdenem has artyk gelipdir. Soňky erkegiňem bir hili nirde ýok bir ownuk adamyň görkezen suratyna aýdan gepine gidip özüniň söýgüli ýaryny söýýän men seni diýip gözüniň monjugyna deňep ýören ýaryny taşladygy bolýar. Indi men şu iki erkekde hiç şil tapawut göremok. Birinji erkek dogry ol birazajyk heleydenem has pes derece düşüp şermenlilik etdi. Ýöne ikinji erkek has paýhaslyrak bolup haýsy adamyň taryhy ýok, haýsy adamyň geçmişi ýok diýip gözüni ýumyp şol erkegem gaýdyp galan ömrüne şo gyzyň adyny tutup bilmedýäli ýagdaý döredip o gyzym alla näme edip eliniň aýasyny saklap ýaşan bolsa nähili bolardy. Şol gyzyň mertebesini gorady bolardy. Ýaşly halipalarymyzyň şeýle bir bellek geçen şygyry bada. Sorasaň aýdayyn kıyamat nedir? Erkekler ownasa kıyamat şodur. Her başı telpekle goýmagyň gadyr 5 telpegi bir gyýnaça daňyp git. Güzelligi sor bagryňa, öýkenme. Söýülseň söý, söýülmeseň süýkenme. Yine de bir in köp soralan soraglaryň biri aýal maşgala gazanýan pulyny näme etmeli? Aýal maşgala gazanýan pulyny maşgalasyny eklemeli, öýe harjamaly diýen zat ýok. Bir aýal maşgala istese işläp biler, istese öýde oturup biler. İşleýän, halal gazanýan pulyny in gowy bolarak size maslahatymyz altyny öwrüp, özüňiz altyn edip almagyňyzy maslahat berýär. Käbir aýal oğullarymyz ýazýar, men işleýän, çağalym ekleýän ýalar, öýe harjaýan diýerler. Yani erkekler öýe pul getiren at diýerler, ýa
pullarını özleri harcaya diýerler. Bir maşgalanyň yani eklenji erkege bağlıdır. Yani erkek bir maşgalany saklamaly, gazancı, işlemeli, etmeli, çağarlaryny, maşgalatyny iýen zady bilen iýdirmeli, giýen zadyny giydirmeli. Bizim İslam medeniyetimiz şonu ýalakdyr. Ayal istese işläp biler, istese öýde oturup biler. Gazanýan pulundan aýdyşymyz ýalak toplap altyna öwürsin, özüne saklasın. Gerek bolsa ýollaşy bir ulak aljak bolar ýa bir jaý aljak bolar. Şonu öz göwüne göre istese kömek etip biler, istese kömek etmän biler. Yani hükmani ýagdaýda bir ayal maşala işlemeli, çağatna teretmeli, erkege kömek etmeli, goldamaly diýen zat ýok. Şonuň üçin köp ayal oğlanlarymyz aýdýar şu meselede kynçylyk çekýärler. Allah'ım ehlimize hayırlı kazançlar, bereketli kazançlar nasip etsin. Bu men sizilen arduwlaň anamyň güýç hakyna gurrun etjek. Bakymja gurrun edeýin, sizem diňläň insan urşpuma çykdyňçy. Karoçy bir gün şu iki komitime göçmäkem dileg edip ýörün. Tesis anaýadym, onu aýtdym. Burkut baba bardym öwle. Ýykylýan öwlem de burkut baba bardym. Her kim jaý ýasak goýupdyrlar. Kartondan, ýene bir zatdan, palçykdan, tatnalan jaýlar we gara. Ödüňiz bilýäňi we goýulýar şoňalyk. Menim indikde gelemde burkut babajany, menim bir jaý netläp otyrnydim, iki komata göçürýärler. Menim bir da edeýin idim de, allym kubikdan jaý ýasadym. Çağılan kubikler bolýar ha. Ýafy şeýle tatly. Şonda şeýle jaý ýasadym, akçy jaý ýasadym da ertik gaýtdym burkut babajan, menem jaýym giňel deýinip dilege tik gaýtdymmy? Öňal zat ýokdy, kubikdan ýasak goýan ýokdy, asla. Başga ýerde bolsa da men göremok. Soň 4-5 günden bardym molyn, ondan marsaňyz da o adam ýapykdy. Virus döwründe şeýle menkal kubikler düzüýüp goýaýpdyrlar adamlar. Dilek etmek üçin. Onu Allah can idim. Snaçit men dilegim kabul boljakdyr diýdim. Ondan marsaňyz prosta ondan marsaňyz men rahmet çekmeli, zat etmeli, şonu arzuly ýok, men rahmet çekmedim. Ma prosta naslestva geldi, adrak neme geldi, satyp pula urup bolajak zat geldi maňa. Hiç ýerden, pikir etmeýän ýerimden. Men şo zady satyp jaýym öwürdüm. Indi men şu jaýymy nädip saklaýan, aýdyp bereň. Her bir kerpiçime, her bir burjumda Allahyň adyny tiňdiresim gelýär. Özüm namaz okaýanmy? Her ýyl mewrit çykardýan. 3 ýyl boldy da şu ýyl galym, 2 ýyl gelen mer mewrit çykardy otyrynmy? Teberekler, onuň pitre näme ol, Hudaý ol bişirler ana. Hudaý ol paýlamak, kokunyň iýsini çykarmak, hökman iýsini çykarmak, ýüzärlik tutudym dedi. Şunnalyk priложение bana. Ýüzärlik tutudyp durgamam şu dogany öýümde ýanglandyr. Yani garaz men öýümde dogalar Allahyň ady ýanglanyp durmagyny isleýän men näil sabrmeni bolsam, seredin men durmuşum, öýüm gurnaşyma seredin adamlar. Bilemok, şo men ýüregime guýulypdyr. Men şo zatlary anan ýan, başga da kän ırmlar bar men öýümde din bilen baglanşykly. Garaz şoňal onu men ikinji bölümde aýdyp bererim. Öňe bir musulman adam giýişlik meçide gidip namaz okap geleýin diýip ýoly rowany bolýar. Ýolum garanky bolan soň bir tümlük ýerden geçende ýer palçygy eken bulum ýaky palçygy taýyp ýykylýar, eşikler hapalaýar. Bu duruşma meçide wagt bilmer diýip öýüne gaýdyp eşiklerini çalyşyp täretini täzelep täzen meçide ýörep başlaýar. Ýene ýanky tümlük ýere barp ýene ýykylýar. Ýene täzen öýüne gaýdyp eşigini çalyşyp täretini täzelep täzen meçide taryp ýörep başlaýar bolýan. Ýanky tümlük ýere golaýlanyna bir öwüşüň görýär ýagtylyk. Görse bir adam eli sıraly ýanky palçykdan taýmasyn diýip garaşyp duran eken, onda bulam sen näçin, sen kim bolarsyň diýip sorasa, men seni ýa-ni 2 ýerde şutaýda taýyp ýykylanyň gördüm, üçünçi ýerde bir ýykylmasyn diýip kömege geldim, ýolumy ýaktyldyň diýip diýär. Any gowy edipsiň, sag bol diýip
Meçide barýan bolsaň ýör, bile giderlik ýankylar meçide bile ýöreýärler. Meçide barýa ýanky musulman adam namaza durýar bolýan, üns berýär, namaza durmakka gapdalyna gelen adam namaza okujagyn bolany gapdaly çekilip dur diýär. Bulam sen näçe okamak namazyň gel namaz okarla. Meçide gelen görä bir durma diýär bolýan. Ýok diýär, men şeytan diýär. Men namaz okamaýan diýär. Ona ýa musulmanyň şeytanyň eşdip aňktan golýady. Sen şeytan bolsaň, näme üçin men ýolum ýaktyryp maňa kömek etdiň diýip haýran galyp soraýar. Şonda şeytanım jogap berýär. Sebäbi sen birinji gezek şo taýda ýykylyp, öýüňe gaýdyp, eşiňi çykaryp, täzeläp, täzeläp, meçide ýörek başlanan wagtyň o hereketiň üçin Allah Taala sen bu nälerni bagşlady diýär. İkinji gezek şol hereket gaýtalan üçin bolsa, Allah Taala sen ähli maşgalan bu nälerini bagşlady diýär. Menim diýär, üçüncü gezek sen şol hereket gaýtalap, Allah Taala'nın diýär, köp adamlaryň bu näsini bagşlamagyny istemedim, şoň üçin elim sıraly sen ýykylaýma diýip ýolunda durdum diýär. Netijanem öňe çykar.